Türkmen häkimetleri türmeden azatlyga çıkan raýatlary gözegçiligi güýçlendirýärler. Şu günler Ahal welaýatynyň Kak etrafynda türmeden boşap gelen raýatlar polisiýa bölümine çağırılıp soragy çekilýär. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä, türmeden boşap gelen raýatlary gözegçiligiň güýçlenmegi Ahal welaýatynda ýörüýte toparyň döredilmeginiň ýa gabat geldi. Bu toparyň häzirki wagtda döredilmeginiň sebäpleri we maksady barada häzirlikçe anyk maglumat ýok. Ýöne bu toparyň düzümündäki işgärleriň adyndan 5 sansy Kaka etrawyna iýerildi. Bu barlykçylar etrawa gelen soň polisiýa işgärleri türmeden boşap gelen adamlary çöpläp başladylar. Olar polisiýa bölümine alyp barýar we bu adamlary gözden geçirýär. Toparyň işgärleri olardan nerede işleýändikleri ýa-da näme sebäpden işlemeýändikleri, nereden pul tapýandykları eklen çeşmeleri baradaky soraglary berýärler. Diýip habarçy 31 martda aýtdy. Türmeden boşap gelen raýatlaryň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, olar barlykçylardan bu toparyň döredilmeginiň maksadynyň özlerine iş tapmaktan ibaretmi ýa däldigini sorapdyrlar ýöne muňa anyk jogap alyp bilmändirler. Ýylady şanylarda işkän, gidin şol ýerlerde işläň. 800-1000 manat aýlyk berýärler. Bu size oba ýerinde arkaýyn ýetýär. Biz ýaly şäher ýerinde ýaşaňyzok diýip soragy çekilen bir raýat anonimlik şertinde beren maglumatynda barlykçylaryň biriniň aýdan sözlerini titirledi. Onuň sözlerine görä türmeden boşap gelen raýatlara mundan ozal hem gözegçilik ýokardy. Ýöne edil häzirki derejede däldi. Men polisiýa bölümine ýerden saat 10-da bardym we meni akşam saat 8 töwereginde goýberdiler diýip başga bir kakaly anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Ahal welaýat häkimliginden we KK-nyň polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Dünýäde ilatynyň jan başyna iňken tutsaw düşýän ýurtlaryň hataryna girýän Türkmenistan öz türmelerinde saklanýan bendileriň, suud edilýän we boşadylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Emma ýurtda köplenç döwlet bayramçylyklaryna gabat getirilýän we ýylyň dowamında bir näçe gezek elan edilýän köpçülikliň günä geçiş çärelerinde Türkmen türmelerinde oturan ýüzlerçe, käte müňlerçe adamyň günäsi geçilýär. Soňky gezek bitaraplyk günü münasibetli geçirilen şeýle çärede 308 adamyň günäsi geçildi. Bu çärelerde ýurdun prezidenti welaýatlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimlerine, beýleki ähli ýolbaşçylara günäsi geçilen adamlary iş bilen üpçün etmek boýunça zerur çäreleri görmegi tawşyrýar. Muňa garamazdan Azatlygyň habarçylary we türkmenistanlaryň ençemesi prezidentiň bu tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmeýändigini aýdýarlar. Ýurtda türmeden azatlyga çykan raýatlar iş tapmakda ören kynçylyk çekýärler. Olaryň köpüsi işsiz we gazançsyz kösenýär. Şeýlede türmeden azatlyga çykan raýatlar kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan häli şinde her türlü kemsitmelere sezewar edilýändiklerini hem aýdýarlar. Men etmişim üçin kesitlenen jezany çeksem-de resmileriň gözünde henidem gara tagmalyň biri bolup durun diýip ogurluk aýplamasy bilen 5 ýyl tutsawlyk möhletini tamamlan Daşowuzly Begenç Azatlygyň habarçysyna gurrun beripdi. Galy bersede Türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da döwlet çäreleriniň öňü sirasynda tutsawlara öýlerinden çykmazlygy tawşyrýarlar ýa-da olary wagtlaýyn ýörüýte merkezlere yerleşdirýärler.